HTML1. Bugungi temada, ya'ni bugungi videoda biz öğreniyoruz, ya'ni sitat yasamani. Ko'pchiligimizga mashhur bolan sitat, shu inshootda yasalgan sitatlarimiz. Hozir menda Pro versiyasi bor. Yine sitat yasamak uchun bizda yana inshoot paydo bo'ldi. Onu bilishimiz kerak, hemşe kvadratda 40 ve tekst yazanda misal uchun bir zat bo'libdir, bir zat. Yine tekst yasadık, gördünüz. Nahil yasalı tekst. Arkadaki etiketkası ovadan da. Yani через şu grubu bir hili giyin ve şriftleri hem onca ovda. Yani arkasındaki etiketkası sebeple şriftler hem ovadan görünmeye. Ve şriftler köpte katı az. Berden skачать edip oluyor yani. Sonda da selamdan qo'l şriftler yok. Etiketka sebeple biz inshootdan hozir foydalanamiz yo'q. Sababi bu etiketka bilan kashfa tushishi aniq. Berda granitsa zatlarni mahli zat grubi. Yo'q, berda shu sebab bu inshootdan foydalanamiz yo'q. Bugun sizga taze programmani öğretecek. Bu programma ko'pchilikga belli уже. Yani bugun sizga kengashlarni tushuntirib ketishak shu programmani. Ve shu programmani qo'l etib öğrenin. Bundan so'nggi videom shu programma bilan bog'lanishli oluyor. Yani PNG suratlarni yerdan qo'ymalı ve nereden shrift almalı shular öğretecek. Ve ondan so'ng video öğretecek shu programmaning ustidan nereden video yasaladi shuni öğretecek. Yine girişimiz yalı bizde Akno çıktı. Bu programma Play Market'te var. Onun Pro versiyası, başka versiyası deyip gözlemek gerekti. Play Market'ten skачать edip arkayını onu bilirsiniz. Berdi birinci Akno'da, berdi proyekt saylayınız. Nahili proyekt gerek size, nahili zat gerek size. Şular saylayınız. Bize hiç hilisi gerekti. Bize özümüz proyekt öğretiyoruz başından. Berdi A harfi duran yerde. Berdi polnu tekst dostlar bir zat aytıp geçeyin. Eğer men kengurlayan bolsam, bu sözün qo'l etip düşünmeginiz üçündür. Aslında özüm durmuşda kengurlamayan, yani size qo'l etip düşündürmek için kengurlap durun şu vaqt doğru düşünün deyip düşünüyorsanız deyip umid etyen karoç. Yine berdi näme tekst uğrundan bolsa, misal üçün tekstin şrifti, tekstin rengi, tekstin ölçüğü, tekstin arkasındaki etiketkası, stili, ähli zat şu yerde oluyor. Tekst uğru şu yerde hesaplan çözülüyor meseleniz. Berdi ikinciye geçsek, berdi köpçülüğümüz az meşhur oldu. Logo koymak ya da logo yasamak. Şular real zat berdi koyuluyor. Yani suratın yüzüne arka fonun yüzüne de surat koyuluyor. Niye şu yer oluyor? Berdi de libo yer zatımız şu yerde çözülüyor. Yani logonu boyamak ya da başka zat etmek, ölçüğünü yükletmek, kesmek. Şu zatta geçiriyor. Bu olsa bu yerde biz arka fonda kaç surat koyuyorsunuz gelse ya da arka fonun ölçüğü, arka fonun şu razmeri ya da PNG etip koyup oluyor beytip ya da tine renk koyup oluyor. Şu mesela şu yerden çözülüyor. Hazır koyup bir zat yasak korkazışık vereyim, bundan korkazayım. Berdi olsa şu arka fondaki zatı ütküdüp biliyeniz, yani yarkısını peseltip biliyeniz, kontrast diye, zat diye. Berdi sayı koyup biliyeniz beytip qarı. Bu öz izliyiniz, öz ukusunuz. Hazır men size öz sesime şuturup bir video yasap, bir sitat yasap korkazışık. Yine durmuş değil, ayna yalıp olun deyip yasadım. İsteseniz bunu şriftini hem kötüp biliyeniz. Yani ben şu şrifti koyuyorum. Ve
bärde etiketka goýup bilersiňiz. Bärdäki etiketkaň inşaat bilen tapawydyny aýdaýyn. Bärdäki etiketkada köp zatlar düzeltip bolýar, ýagny näzük görkezýän. Ine. Bärde kapdalyny ünswerim. Başyny kapdalyny girizip çykyryp bolýar. Ýokarsy zat ähli zat düzüp bolýar şu ýerden. Ine. Durmuşda edil aynaýaly boldy. Yasadık. İşleseňiz bu ýerde arka fonu gradient hem goýup bilersiňiz, ýagny gradienty basýaňyz. Bärdäki gradientler size ýakmasa, gatlamda plus düýmesi bardyr. Şu plus düýmesini basýaňyz we özüňizi isläniňizçe döretip bilersiňiz. Gelin gök bilen gyzyldan döredeliňiz. Bu programmany köp kullansaňyz özü praktikaňyz hem ösýär. Ýene gradient boldy arkasy. We ýene bir zat soň täze başlananlar üçin köpçülik bilmeýär, size bir zat aýtyp geçsek, eger şeýle edil sitat ýazap başlanyňyzda edil ýene şeýle ýazajak bolsaňyz, ýagny izine ýazmalar bir zatlar, dogrymy? Şo wagtynda aşagda copy düýmesi bardyr. Şonu basyp izini bärden öçürüp izini ýasap gidin häzir. Ine. Durmuşda edil aynaýaly bolun, siz töwerlersiz hem kesin. Ýagny häzir siz eger şu sözüň izini ýazajak bolsaňyz, bärden başyndan başlajak bolsaňyz, edil şeýle tekstde, edil şeýle ölçekde, edil şeýle gradientde ýasamaňyz kyn bolýar. Şo sebäp şu bir ýazyny kopy edip izini ýazap gidebermeli. Ine bu size lifehack bolsun. Indi ýene bir zat köpçülik logosy var, ýa logo goýmany bilmeýär, şunu hem öwretjek. Bärki düýmä geçýäs. Bärde eger logoňyz ýok bolsa, mundan soňky videodan logony, şriftini nerden nädip almagy öwretjek bolýan. Bäre geçdik, bärde importda basýas. Bärini ýapyp duraýyn häzir. Bir logony saýlaýas. Ýine bir logony saýlaýas şu ýerden. Aýdalym şunu saýladyk. Endi gelişmese de gelişse de şunu goýjakmyn. Ýine şeýde goýup bolýar logo. We bärde N1453 N1453 Bağışlaň dostlar, eger videoň kaçtybasy beselem bolsa, sebäbi men beýdip video alyp görmedim entek. Bärden şrift saýlaýas ýene-de. Dostlar, ine karoçy öz wukusyňyzy, öz zadyňyza seredip arka ýasaberim. Eger men videolarymda ýa-da men şu videomda bir ýerde bir zatlar kemçilik bolsa, oňundan bağışlaň, sebäbi her kimiň wukusy her xil. Men in gowusy diýip biljekde, menden gowy ýasaýanlar gatken. Prosta men öz bilýänimi paýlaşdym siz bilen. Kanala agza bolun, like basyň, komment ýazyň. Mundan soňky videoda şu köpçülik sorady, şu birinji soratlary nerden nädip almaly, ýagny şu soratlary nerden nädip almaly, şu hakynda öwrederin. Boldy men pikirimçe. Salaman geçin dostlar we ýetip gelýän täze ýylyňyz bilen ähirinizi gutlaýan. We ine sahranit etmekde öwretjek köpçülik bilmese. Ýokarda ine diskiň nemesi bardyr. Şonu basýas, save as project, save as image.
Shuni vasiyat save as image ve bu yerda istesangiz go kачествоda bolsa PNG'ni qo'ying. Bu yerda ultrani qo'ying. Agarda yo'q normalnisi bo'lib desa довольно bize ve save to gallery. Shuni vasiyat сохранить olya. Более hoşun sağlamın